Assalamu alaikum. Bize tomuşajan Türkmen owadynyň mehriban muştaklary. Bir kararda ultimizin täze ýanyň galkyşı döwründe Bekim paýkazymany magtymol Prag ýylymyzyň her bir güni şahatlyga şowkuny wesenýär. Bilşimiz ýalak ata watanymyz garaşsyz bak beýtarap Türkmenistan döwletimiz gün saýyn gülleýär gulatçar. Gepleşimiziň başynda siziň her biriňizde berk jan saglygyny, maşgala we dançylygyny tüýsürekden arzulaýar. Bizi şeýle bagtly, bagtyar döwürde ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri, medeniýetimizin synagatymyzyň hak gowannary, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, tutýan tünýişleri elbidama rowaşlyklary wesenmegini tüýsürekden arzulaýar. Şeýle arzunyetler bilen Türkmen owatylygynda taýýarlam size ködürlenýän owa saknaty gepleşimiziň täsany başlaýar. Eýleşler, hormatly tomuşaçylar, gepleşimiziň kerhanyna belli bolşýarlyk ýaş aydymçylarymyz özüniň ajaýyp aydymlar bilen çykyş edýärler. Elbetde bugünkü günde owa saknaty gepleşimiziň bugünkü mihmany bolsa ýaş aydymçy ýigitimiz Toýmurat Işanurdiýew gatnaşýar. Toýmurat, gepleşimize hoş gördük. Sağ olun Rasul. Ene Toýmurat, bugünkü gepleşimiziň mihmany bolýaňyz elbetde biz medeniýet sanaty işgärlerine uly mümkinçilikler döredilip berilýär. Elbetde sizem özüňiz ajaýyp aydymlaryňyz bilen toýdur bayramlarda çykyş edýänsiňiz, mümkin bolsa bir iýleşmede ýürek buýsançyňyz beýan edäýsiňiz. Sağ olun Rasul. Ilki bilen biz ýaşlara şu mümkinçilikler döretip beren hormatly gahrman arkadagal gahrman serdarymyza sawatny aýdýaryn, tutýan tutumly işleriň elmudama rawaz almagyň zalarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny tüýsürekden arzu edýärin. Köp sawatny aýdýar Toýmurat, näme geljekde de medeniýet sanaty äliminde elmudama üstünlikler kemraňyz bolsun. Sağ olun. Näýdiler hormatly tomuşaçylar, adatdaky bolşýarlyk Türkmen owatyly elminde owa saknaty gepleşimiz 4 şertden ibaret bolup durýar. Elbetde birinji şert bolsa kalba siňen aydymlar diýip atlandyrylýar. Toýmurat, kalba siňen aydymlar şertimizde siz bize kalba siňen aydymlardan 3 aydym hödürlemeli. Sizin hödürlejek 3 aydymyzy biziň 0554 gysga wellimizde SMS ýolan iýleşmemiziň içinden birini saýlar we jaňa dip tanşar. Sizin hödürlejek aydymyzy hödürler. Haýsy aydymy saýlasa, şonuň gepleşimiziň birinji şertinde ýerine ýetirmeli. Umuman şertimiz düşnükli. Onu iýleşmemizde aydymyň atları bilen taňşdyraly. Kalba siňen aydymlardan birinji hödürlejek aydymyz Seni küýsäp. İkinci hödürlejek aydymyz Sona gelin. Üçüncü hödürlejek aydymyz Üçüncü hödürlejek aydymyz gaşy ýarym. Ine ýeşler hormatly tomuşaçylar, görüşüňiz ýalak 3 aydym hödürledi. Ine biziň 0554 gysga wellimizde SMS ýolan iýleşmemizde jaňa deli oň bilen tanyş bolali. Şeýle hem haýsy aydym saýlarka gelin tomuşa edeli. Alo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Biz Türkmen owatyly elminiň owa saknaty gepleşigine jaňa diýär. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanış edäýsiňiz. Ben Balkan welaýatynyň ýaşaýjysy Goňur Mesken. Mesken, ene biziň gepleşigimizde, owa saknaty gepleşigimizde bugün mihmany Toýmurat Işanurdiýew gatnaşýar. Toýmurat bize kalba siňen aydymlardan 3 aydym hödürledi. Häzir şol 3 aydym biz size hödürler. Şolaň içinden birini saýlamaly. Haýsyny saýlasaňyzam gepleşigimiziň birinji sakypasyna ýöretiz üçin ýerine ýetirip berelim. Bolýa. Onu aydymyň atları bilen tanıştyrýar. Birinji hödürlän aydymy Seni küýsäp. Ikinji hödürlän aydymy Sona gelin. Üçüncü hödürlän aydymy gaşy ýarym. Haýsy aydym saýlaýaňyz? Sona gelin diýen aydymy saýlaýan. Sona gelin diýen aydym saýlaýaňyz bolýa. Onu häzir gepleşigimiziň birinji şertinde ýerine ýetirip berer. Işiňizde de üstünlik arzu edýär. Gepleşigimiz hem inlik sanna gatnaşyp duruň. Sağ olun. Sağ olun. Ene Toýmurat, biziň jaňadan iýleşmemiz sona gelin diýen aydym saýlady. Elbetde bu sona gelin aydymy Türkmen owatyly elminiň dörejilik topary tarapyndan şekile geçirildi. Elbetde bu aydym halkymyzyň has hem göwünden turdy. Bu aydymy biziň halipalarymyz hem ýerine ýetirdi. Siz hem bu aydymy täze öwüşgün bilen ýerine ýetirdiňiz. Onu näme? Sona gelin diýen aydymy gepleşigimiziň birinji şertinde ýerine ýetirip beriň. Goýup ýaňlanjak aydymda biziň jaňadan iýleşimiz, şeýle de bize tomuşa edýän iýleşmemiz diňlesinler, lezzet alsınlar. Allah höwes bilen.
Gelin nire bar yardım yarey Yetin kuynuğum öyle divan Gelin nire bar yardım yarey Yetin kuynuğum öyle divan Ay abbasini ken akın yan Ağrım salyan döşüneley Sona gelin sülmüretsiney Kevat dedim yatlasın İyalar olavadan Aklım alli var gelin Ay abbasini ken akın yaney Ağrım salyan döşüneley Ona gelin sülmüretsiney Kevat dedim yatlasın İyalar olavadan Aklım alli var gelin Geçtiney Aşık kollum gel adına ley Hasta bimarın min senin yarım Gel yetişeyle dadım ley Hasta bimarın min senin yarım Gel yetişeyle dadım ley Ay bir piyala çay vereydim Ödelim bilin kaynadı bey Sinneme otursun yaram Karaca gülüm oynadı bey Sana gelin niçin oturdun Karaca gülüm oynadı bey Ay bir piyala gel bir piyala çay vereydin Ödelim bilin ayna divan Dinleme oturdun yaram Karaca gülüm oynadı bey Sana gelin niçin oturdun Alaca gülüm oynadı divan Yalnız neme yağardın Yalancını dinledi bey Gelin nire bar yardım yarey Yetin kuynuğum öyle divan Yağlarım havadan Aklım alli var gelin İyi dostlarım sola değil Aklım alli var gelin Toymurat yerine yetirip beren aydım üçün köp sağ aycat elbette bul aydan aydımından bizim tomaşa ediyen iyileşmemiz ulu ruhu lezzet alanlar deyip umid ediyaz köp sağ aycat. Ne olsa edileşer hormat tomaşaçılar o saqnat ketmişimizin ikinci şertine başlayat. İkinci şert olsa senin üçün deyip atlanırlar. Ne Toymurat senin üçün sahipamızda elbette bize mihmançılıkta Dağıtar Uğuz Fadırnaqı Türkmen Devlet Yürütü Sağçılık Mektebinin muallimi bizim sağlarına dostumuz Toyl Oraziyeliyev katnaşar. Hazır Toyli bir neçe meşhur olan aydımlar var. Şu meşhur olan aydımların sağdını çalıp verir. Elbette şu çalyan sağdının hayt aydımdığını bilmeli. Eğer bilseniz günden günü sağda koşulup yerine yetirip bileniz şeyle de bolup bilecek. Eğer alsanız 4 sanak bolup bilecek cevapları var. Qalıverse de eğer günden gün bilseniz günden gün cevabını verip bileniz. Umuma şertimiz düşünüklü. Ediyle şer hormat tomaşaçılar senin üçün sahipamızın birinci aydımdan sağ yanlanıyor. Toylu başçısını.
Dillin sene diyan Bir şeyde Dillin aydadül pitar Kurbanlarda bitin vakti almanar Yüzümetin gürtüm deyip Gülreyen şol gıygan içimmin seni Gülreyen Toymurat berekella. Ene toylu saat sal başsandan önü yerine getirip aydım aytman başardınız. Elbette bu saat yanlananna iyileşemedem eyyam hinglenenler bulaydıma. Aydımın adını biliyor musun? Gözleyen. Gözleyen diyen aydım. Berekella. Cevap doğru. Aydımın adı gözleyen. Ona näme? Ezileşler, hormatly tamaşaçylar, senin üçün sahypamyzyň ikinji aydymyň sazy ýanglanýar. Toyly başlygyny. Bahar beni, bahar yali, sen yalraw gilinde arzularıma kanat birdin kalbima sen yöne koy gözlerle bağıtım bolup görünüm arman gözün gayip boldun öwrüldün bir salgyma Berekella Toymurat, ene senin üçün sahypamyzyň ikinji aydymdan gönü sazy ýanglananna ýene-de ýerine ýetirmäni başardyňyz. Aydymyň ady Gitmesen. gitmeden diyen aydym. Jogap dogry. Berekella. Muny bilmän başardyňyz. Ene senin üçün sahypamyzyň üçünji aydymyň sazy ýanglanýar. Toyly başlygyny. Geyip akça haladım Halım toran haladım Gül vürkümü haladım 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 Dizimde bir bakmanı Ah gidiverdin lukmanı Toymurat. Elbette bul aydym biziň halkymyzyň bir söýüp dinleýän aydymlarynyň biri. Aydymyň ady Lukman. Lukman Gyz. Berekella. Jogap dogry. Toymurat, ene senin üçün sahypamyzyň üç sazyňam aydymny bilmän başardyňyz. Köp sag bolsun aýdýat näme? Geljekde de ilmidama aydymyz mundan beýle belentden belent ýanglasyn. Ona näme? Bir iyileşemedi, keň garaşdyrman sizin ýerine ýetirjek aydymyňyz bilen dowam edäýelmi? Bolýa başlysyna. Yalvarırım bağrım edip dolan sana başlayarım Ağlayıp göz yaşımdan nama yalayıp Kayda varyan başlayarım Nire varyan başlayarım Göz yaşımdan nama yalayıp Kayda varyan başlayarım Dolan sana başlayarım Lasın
Canın düşse toruna, gel toruna, diyorup tapma lazım. Öğrüleyde gönlüm için kayda var yam kaşlayarım. Dolunayda kaşlayarım. Öğrülsene gönlüm için kayda var yam kaşlayarım. Nire var yam kaşlayarım. Ümittir kunça ölüm sensiz ayıramaz beni. Ay öyleyden gönlüm için dolan sana kaşlayarım. Kayda var yam kaşlayarım. Öyleyden gönlüm için kayda var yam kaşlayarım. Dolanayda kaşlayarım. Bu yaşımdan namayalı kayda var yam kaşlayarım. Dolan sana kaşlayarım. Kayda var yam kaşlayarım. Öyleyde kaşlayarım. Gülün siyah kaşlı dilin, kaş kirpikten öter saçın. Bulut gibi talkandıran, dört parmaktan artar saçın. Gülgün siyah kaşlı dilin, kaş kirpikten öter saçın. Bulut gibi talkandıran, dört parmaktan artar saçın. Boyumu ördüm kovanım, hatta tuvama dayanım. Hasrette kaldım uyalım, uyanmayıp diğer saçım. Boyumu ördüm kovanım, hatta tuvama dayanım. Hasrette kaldım uyalım, uyanmayıp diğer saçım. Aşkın doğan ince bile, o adın bilgiler bilmeli. Kapındaki benle olan, imay bilen sipar saçın. Aşkın doğan ince bile, o adın bilgiler bilmeli. Kapındaki benle olan, imay bilen sipar saçın.
aydar binne gulum binnege itmegin zulüm Cannetine vardır gülüm Kara toprak pürtür saçın Olus aydar binne gulum binnege itmegin zulüm Cannetine vardır gülüm Kara toprak pürtür saçın Boyumu ördüm kuanım Tatlı tuğama dayanma Hasratta kalım yolum Oyanlayıp diğer saçın Oyanlayıp diğer saçın Ey dört parmaktan artar saçın Toymrat, yerine yetirip beren aydym üçin köp sağ bolsun aýjat. Gelecekde näme? Owadyňyz, sesiňiz mundan beýle belentden belent ýaglansyn. Sonuňa däliminde de ilmidam üstünlik kemraňyz bolsun. Ine ýyleşler hormatly tomaşaçylar, owa saknaty getmişimiziň 3-nji şertine başlaýat. 3-nji şerti bolsa owaz sowallar diýip atlanýar. Toymrat, owaz sowallar şertimizde ha sorsy biz 2 ur boýunça böldük. Bir näçe meşhur bolan aýdymlar bar. Şol aýdymyň sözünden bir näçe şahylar bar, şeýle-de sadynyzdan kompozitorlar bar. Biz 2 ur boýunça sowallar taýýarladyk. Siz haýsy sowallar alýaňyz? Şahylar taparmy ýa kompozitorlar tapary? Kompozitorlar taparyny alýaňyz. Onu uzeýler diýen aýdymyň sadynyzdan kompozitor kim? Eger gönden jogap berýäňiz mi ýa bolup biläjek 4 sanyk jogaplar bar. Jogaplar alýan. Bolýar. Onu jogabyň atları bilen tanıştyrýan bolup biläjek 4 sanyk jogaplar. Uzeýler aýdymyň sadynyzdan Ýagmar Nuryliýew, Annegil Jülgaýew, Akbarat Şaryf, şeýle kim? Ata Ablyýew. Jogaplan Sünna Rasul Annegil Jülgaýew bilen Akbarat Şaryf jogabyny aýraýaly. Ha, aýrýar. Annegil Jülgaýew bilen Akbarat Şaryf aýrýar. Aňyrda Ýagmar Nuryliýew bilen Ata Ablyýew galýar. Men öz pikirimçe Ata Ablyýew diýip jogap berýän. Ata Ablyýew diýip jogap berýäňiz. Şu jogapdy durýaňyzmy? Durýan. Onu uzeýler aýdymyň sadynyzdan kompozitor Toymrat Ata Ablyýew diýip jogap berýär. Jogap dogry. Berekella. Jogaby bilmäli başardyňyz. Toymrat, onu owazy sowallar sakypamyň 2-nji şertine geçýär. 2-nji şertinde Bahar geldi diýen aýdymyň sadynyzdan kompozitor kim? Gönden jogap berýäňizmi ýa bolup biläjek 4 sanyk jogaplar alýaňyzmy? Jogaplar alaýly. Jogaplar alýan. Bolýar. Onu jogabyň atları bilen tanıştyrýas. Bahar geldi aýdymyň sadynyzdan kompozitor Atta Hojaguliýew, Recep Rejepow, Gurban Şaryf, şeýle kim? Oradgelli Berdiýew. Haýsyny saýlaýaňyz? Jogaplardan Oradgelli Berdiýew diýip saýlaýar. Oradgelli Berdiýew saýlaýaňyz. Çaklaýaňyzmy ýa gönden Çaklaýar. Ha, çaklaýaň. Çaklamak bilen Oradgelli Berdiýew diýip jogap berýäňiz. Ine ýyleşler hormatly tomaşaçylar, Bahar geldi diýen aýdymyň sadyny kompozitor Oradgelli Berdiýew diýip jogap berýär. Jogap nädogry? Bahar geldi aýdymyň sadynyzdan kompozitor Recep Rejepow. Qynanma, etak ýene 3-nji owaz sowallar sakypamyň 3-nji şertime, belki 3-nji şertine de bilmäni başararsyňyz. Owaz sowallar sakypamyň 3-nji sowalyna geçýär. 3-nji sowaly ýazarym bar diýen aýdymyň sadynyzdan kompozitor kim? Jogaplar alýaňyzmy ýa gönden jogap berýäňizmi? Jogaplar alýaňyz. Bolýar. Jogaplar bilen siz tanışaýjak. Ýazarym bar diýen aýdymyň sadynyzdan kompozitor Ata Esadow, Bayram Hudaýnazarow, Aman Agajykow, Oraz Gurbanow. Haýsyny saýlaýaňyz? Jogaplar gaýtalaýan. Ýazarym bar diýen aýdymyň sadynyzdan kompozitor Ata Esadow, Bayram Hudaýnazarow,
Aman Ağacıkov, şeýle hem Oraz Gurbanow. Oraz Gurbanow. Bolýa jogap kabul edýär. Ýazarym bar diýen aýdymyň sazynyň kompozitory Toýmurat Oraz Gurbanow diýip jogap berýär. Jogap dogry, berekella. Jogap bilmän başardyňyz. Ýazarym bar diýen aýdymyň sazynyň kompozitory Oraz Gurbanow. Berekella. Ine o suallar sahypamyzyň bu şertem tamam boldy. Ne gepleşigimiz mümkin bolsa siziň ýerine ýetirjek aýdymyňyz bilen dowam edeli. Bu ýanglanjak aýdymdan biziň iýleşmemiz ruhy lezzet alsynlar. Ol höwes bilen. Gülüm ayra düştüm senin, derdim artar günme günnen. Boğup koydum gül çemennin, sever yarım seni küyse. Gülüm ayra düştüm senin, derdim artar günme günnen. Boğup koydum gül çemennin, mehribanım seni küyse. Boğup koyan gül çemennin, sever yarım seni küyse. Çöller gelip, tahir kimin suda yüzüp, Ferhat'in bozuk geri, barışarım seni güzel. Mezun kimin çöller gelip, tahir kimin suda yüzüp, Ferhat'in bozuk geri, barışarım seni güzel. Ferhat'in bozuk geri, barışarım seni güzel. Yatlap seni kerdimimde, akıl hoşum gitti serde. Karar tapman men bu yerde, mehribanım seni güzel. Yatlap seni kerdimimde, akıl hoşum gitti serde. Karar tapman men bu yerde, mehribanım seni güzel. Karar tapman men bu yerde, mehribanım seni güzel. Sen rüyalmayıp ağlar gönlüm, boşap kaldı yar kucağım. Aşık olan yatlap bugün, namayalım seni güzel. Aşık olan yatlap bugün, namayalım seni güzel. Sever yarım seni güzel, mehribanım seni güzel. Ovadaş koyden, kaharlanmadan, sana umut bağla, geçer yaşım. Dinle ovadaş koyden, kaharlanmadan, sana umut bağla, geçer yaşım. Barışka düşmüşem ey, tapmanam çarey, sana umut bağla, geçer yaşım. Sana umut bağla, geçer yaşım.
Sana umit bak geçer yaşım Senin de gözlerin ovanda ağır Sana umit bak geçer yaşım Sana umit bak geçer yaşım Aşık olan seni yenge diğer güne Bu cifani yeke çekme kıyın ol yamana Aşık olan seni yenge diğer güne Bu cifani yeke çekme kıyın düş yamana Uykuleme gönül sana Yaryan min kadan Sana umit bağla geçer yaşım Uykuleme gönül sana Yaryan min kadan Sana umit bağla geçer yaşım Sana umit bağla geçer yaşım Sana umit bağla geçer yaşım Toymrat yerine yitirip beren aydym üçin köp sag bolsun aýdýar. Gelecekde de nämesin o däleminde üstünlük hemraň bolsun. Ýa-da şer hormatly tamaşaçylar, owa saknaty gepleşimiziň biz bolsa 4-nji şertine geçýär. 4-nji şerti saýlanan aýdymlar diýip atlandyrylýar. Ne Toymrat saýlanan aýdymlar şertimizde bizim 0554 dakiqa belgimizde aýdym dinlemek isläp SMS ýolan bir näçe iýleşmemiz bar. Şonuň içinde aýdym dinlemek isläp has köp islegilen 2 aýdym saýladyk. Şol 2 aýdym häzir biz size hödürler. Şonuň içinden birini saýlamaly. Haýsy aýdym saýlasaňyz, şonu bizim 0554 dakiqa belgimizde aýdym dinlemek isläp SMS ýolan iýleşmemiziň sahypasyna girip olary iýleşmemize tanış eder. Şertimiz düşnükli. Düşnükli. Onu aýdymyň atyrlaryny tanıştyrýar. Birinji aýdym yarım, ikinji aýdym unutman. Haýsy aýdym saýlaýaňyz? Unutman ýerine ýetek. Unutman diýen aýdym saýlaýaňyz. Onda näme ediýle şer hormatly tamaşaçylar, nä Toýmurat unutman diýen aýdymy saýlady. Indi bolsa unutman diýen aýdymy dinlemek isläp SMS ýolan iýleşmeniň sanawyna girýärse, onuň siz bilen tanış edýär. Unutman diýen aýdymy dinlemek isläp SMS ýolan iýleşmez. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Gurban Atabaýew, şeýlekem Balkan welaýatynyň ýaşaýjysy Gurban Ýaz Edi Nurmuradowlar, Mar welaýatynyň ýaşaýjysy Didar Gurbanow, Ahal welaýatynyň Göktepe tarawynyň ýaşaýjysy Arslan Ilamanow, Daşow welaýatynyň ýaşaýjysy Baýgel Atagurbanov unutman diýen aýdyma SMS ýollapdyrlar. Mümkin bolsa onda näme Toýmurat şonu bizim SMS ýolan iýleşmede ýerine ýetirip beriň. Goý bu ýanglanjak aýdym bize tamaşa edýän iýleşmediň teşne kalbyna ruh lezzet paýlasyn. Paýlasyn. Allahu vesselam.
Şipirillim unutmam Azaviller kesti çeker Dirvi boyluyum unutmam Unutmam Kara gözüm Unutmam lele şirin sedim Unutmam Bunu daima birinci vaadalımı unutmam Unutmam Kara gözüm Unutmam lele şirin sedim Unutmam Bunu daima birinci vaadalımı unutmam Dökülmeyi tuzanma Menden ayra düşünme Gönlüm ağzı yaşana Kalanama unutman Unutman Kara gözüm Unutman lele şirin sedim Unutman Bunu daima birinci vaadalımı unutman Unutman Kara gözüm Unutman lele şirin sedim Unutman Bunu daima birinci vaadalımı unutman Balmadım, ballanmadım Gülmedim, güllenmedim Bir seherler öldüm, yellenmedim Gel tant oyna, şekerim oyna Bir seherler öldüm, yellenmedim Gel tant oyna, şekerim oyna Aylana, aylana, aylananım var Gülün senin aylananım var Aylana, aylana, aylananım var Kankası tut güzellerden saylananım var Yar aşkına düştü perde Oğlum gönlü bağlı derde Karar tapman mı ben bu yerde Bir tant oyna şekerim oyna Karar tapman gelem ben bu yerde Bir tant oyna şekerim oyna Aylana aylana aylananım var Ödüllerim içinden saylananım var Aylana aylana aylananım var Arkası tut güzellerden saylananım var Güzellerin içinden saylananım var Arkası tut güzellerden saylananım var Toymurat köp sağ olsun ayjat yerine teperen aydım üçün elbette ne o sahnat gepleşmeden bu gedek mihmanı bolluňuz elbette bir näçe ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirdiňiz. Ne usa sazana gitmeden özüniň sazary bilen elbette siz bilen bilelikde ýerine ýetirdiler. Sazana gitmeden de köp sag bolsun aýjat. Näme geljekde de ilmidama owazyň sesiň bundan beýle belentden ýanglasyn. Şonu da elminde de ilmidama üstünni kemraňyz bolsun. Sağ olun Rasul. Biz ýaşlara şeýle mümkinçilikleri öğretip beren hormatly arkadaşlarymyň, arkadaşlyk gahryman serdarymyň zalaryň sag tutýan tutumly işleriň elmidama rewaj almagyny çysyrymdan arzu edýärin. Köp sag bolsun aýjat. Arzularyňyz hasyl bolsun. Ine aýwelişler hormatly tamaşaçylar Türkmen we telewiziýonda taýýarlan size götürilýän owa sahnat gepleşigimiň bu edekdan geçirip oturýar. Elbette bizi şeýle ajaýyp döwürde ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadaşymyň, arkadaşlyk gahryman serdarymyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak tutýan turmuşlary elmidama rewajlary etsenmeňli
tüysürükden arzulayat. Getbeşimizin innik fanına görüşen şek, hoş, sağ olun.